Şoňa gowy düşün, şu düşüneniň edibi. Ýaltanly öýe baranda, ha goýwa. Suwuk nahalysyň içki damarlary çölürsin. Suw köpüşsin, gerlesin, beşow kälesin. Ýagam köp çapsyn, 3 saatda. Okuymaly dogaňda aň saatçak. Hem aýt Bismillahirrahmanirrahim. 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 Fakat şonaky güni ýüz geden. Hudaýa sen gudrat adyň tutdum, soňum haýyr bolsun. Ýöräsiň gelse de, ýöreseň günnogmaqa ýöri. Her gün ýörimeseň de heftede bir gün ýöri, günnogmaqa. Ulan arkasyna ýa köpek çal, gaşyna çal, kelleň damarlar bir çözülsün. Bu aýtýarlym et belki derdiň gowy bolar, emma keýpim hökmän gowy bolar. İnşallah. Adyň näme diýdi? Valya amin wa fadlika kerametek wa rahmet katin ayy. Hormat etip gelipdirler. Yerde goýanda hormatly bolsunlar ya.